Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Aşgabatda täze dolan Rowaç atly taýçanygyň kişiňeýän sesi 9-njy ýanwarda Rowaçlygyň subutnamysy hökmünde Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy arkaly ýurt raýatlaryna eşitdirildi. Ýatlasak 9-njy ýanwarda Türkmenistanyň içeri işler ministri İskender Mulikow prezident Berdimuhammedow harby we hukuk goraýjy edaralarynyň adyndan taýçanak suwgat etdi. Prezident oňa Rowaç diýip ad takdy. Döwlet medeniýeti bu taýçanagyň Rowaç adlandyrylmagyny täze ýylda Rowaçlygyň subutnamasy diýip halka düşündirdi. Halkymyzyň uly ruh welentlik we nurana arzuwlar bilen garşylan täze ýylyň ilkinji gününe doglan taýa Rowaç diýip ad goýulmagy yurdumyzyň durmuşynda möhüm orna eýiljek we täze taryhy ýamyň şanly wakalaryna baý boljak gelen halkymyza Rowaçlyk getirjekdiginiň subutnamasyny öwürli. Onun 31-nji dekabrda Goňur Penjekde täze 2019-njy doňuz ýyly bilen türkmen halkyny gutlan Berdimuhammedow Günnögur müçünamasyna esaslanyp doňuz ýyly bolan üçin 2019-njy ýylyň hasyl bereketli ýyl boljakdygyny çaklady. Ýurdun siýasatyny ýygyrlaýan synçylar döwlet başçysy derejesinde hemde hökümet derejesinde halk arasyndaky ýörgünli ynançlary we yrymlara bil baglap halka umyt berilmegini tankyd edýär. Bu barada 15-nji ýanwarda Azatlyk radiosyna Şwesiýadan telefon arkaly beren interwýusyna türkmen ýazgysy Ak Muhammed Welsapar şeýle Hökümetin prezidentin işi, Rym bilen ya bolmasa hiç ýyly ynançlar bilen ýa-da palatmasy bilen baglanyşly bolmaly. Prezident, hökümet halka Ryma görä däl, ylma dayanýan planlary hödürlemeli. Hökümetin prezidentin planlary ören real bolmaly. Hakykatdan uralmaly. Diýip Welsapar aýtdy. Mundan odol döwlet başçysyny 2018-nji ýyla geçilerine de onuň Günnögur müçünamasyna itila atlandyrylmagynyň ugur alyp ýylyň Türkmenistan üçin oňyň boljakdygyny aýdypdy. Ýöne 2018-nji ýyl ýurdun dürli künjeginde döwlet dükanlarynyň öňünde dören uzyn uň çörek nowatlary, ýemy tönümleriniň gytçylygy we gymmatçylygy bilen ýatda galdy. Ýazyjy Welsapar ady doňuz ýyly bolan üçin hasyrly boljakdygy çaklanan ýylda hökümet buğday we beýleki önümlerden meýilleşdirilen plany dolup bilmedik ýagdaýyna aýdyljak gurrunlary çaklady. Onuň Berdimuhammedow şeýle ýagdaýda näme diýip biler? Bir doňuz ýyly şoň şunum hasylymyz bitmedi. Ay könüllerimiz aýdypdyr. Doňuz ýyly bir türkmeniň gowy görýän haýwanyň ýenowam doňuzy şoň şunum hasylymyzdan bolmady diýsen gelişer duruyor. Bir taýçanak dogulupdyr. Şu Rowaç bolar. Rowaçlyk ýyly bolar diýip. Ýene de şo paalla, ýene de şo saklama. Prezident 11-nji ýanwarda geçiren hökümet maslahatyny täze taýa bagyşlap ýazan goşukdyny ministrler kabinetiniň agdalaryna okap berdi. Federal taglim togawy. Geçmişin erte dowamy. Kişneýişin arşyň owady kalbymyň fenasy Rowaç. Ardan bir gün geçenden soň 12-nji ýanwarda Aşgabatda döredüjilik işgärleriniň öňüne eden çykyşyny Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gülşat Mämedow prezidentiň taýçanaga bagyşlap ýazan goşukdyny şeýle taryplady. Hormatly prezidentimiz özüniň täze ýyllaky ilkinji eserini Rowaç taýçanaga bagyşlady. Gahrman arkadağımızın täze döreden Rowaç atly goşgusy umydyň hasyl boljak arzuwlaryň, Rowaç boljak maksaklaryň ertirmede bolan beýik anamyň buşlukça hökmünde millionlarça ýürege aýdym bolup ornaşjak dörejilik eserlerdir. Ýazgy Ak Muhammed Welsapar yrymlary we miýiflere kynçylygy uçuranyny bil baglanýanyny aýdyp sözüni şeýle jemledi. Adam haçan miýiflere, haçan palçyň sözüni, wadasyny ýa bolmasa yrymlara uýýa. Haçan adam agyr durmuşa uçuran. Ine häzir Türkmenistan krizise batdy. Şeýle ýagdaýda da geňdäl ýurdun umuman tutuş ilatynyň yrma pala ýatmasy. Şol handa prezidentiň şu taýçanyň başynda aýlanyp ýörmesi oňa Rowaç diýip ad goýup, şu bize Rowaçlyk getirer diýip dilege dowa ýatmasy. Diňe şu prezidentiň ýurdu krizise batyryp innem näde çykarjagyny bilmän, şu pal bilen yrym bilen çykarjak bolýanyny görkezýär. Goý 2019-njy ýyl türkmen halkyna tutuş dünýäň halklaryna Rowaçlyk getirsin.